Azerbaýjanda adam hukuklarynyň ýagdaýy halkara derejesinde tanqid edilýän mahaly düýbi Birleşen Ştatlardaky ýerleşen ýewreý guramalary Bakuwy bolan gollawyny berk dowam etdirýärler. Bu barada kardeşim Ýowşan Anawranyň berjek giňişrak maglumatyny dinläýin. Azerbaýjan Washingtony öz adynyň hereket edýän Israil tarapdar toparlar bilen gatnaşyklarynyň uzak wagt bäri buýsanyp gelýär. Gatnaşyklar Tel Aviwiň özüni musulman dünýäsinde ýewreýler üçin penah hökmüne häsiýetlendirýän öňki Sowet Respublikasy bolan Azerbaýjan bilen birek düşünşmek hereketlerinden uğralýar. Azerbaýjanyň adam hukuklary bilen bagly ýagdaýy halkara derejesinde tanqid edilýärkä, Birleşen Ştatlarda ýerleşen ýewreý guramalary Bakuwy gollaw bermek meselesinde berk durýarlar we ona Israila düşmançylyk garaýan hökümetleriň agdyklyk edýän regionuny durnuklugyň bünyady hökmüne seredýärler. Bizim garaýşymyz anyk we durnukly. Azerbaýjan Birleşen Ştatlaryň we Günwataryň möhüm strategik partneri hemde Israiliň we ýewreý halkynyň gymmatly dostudur diýilip, Amerikan ýewreýleriniň komitetiniň ýerine ýetirji müdiri David Harris geçen hepde Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen Bakuwda geçiren duşugynyň ýygyny aýtdy. 2 fevralda geçirilen 75 minutluk bir iki çak duşugyň netijesinde Washingtonda jemgyetçilik çareleriniň en çemeti ýerine ýetirildi we Bakuwyň öz ýewreý ilatyny gojak açyp Israil bilen strategik gatnaşyklaryny ösdürýänligini gytardy. Bu tagallar Newte we Azerbaýjanyň Birleşen Ştatlar bilen möhüm meseleler, şol sanyny energetika, terrorçylyga garşy göreş we Ukrainanyň Krim ýarymadasynyň 2014-nji ýylda ortaýa birleşdirilmegi ýaly meseleler boýunça wajyp we strategik partner hökmüne öz awraýyny gollamak üçin amala asyrýan çäreleriniň bir bölegidir. Şol wagtda Günwatar resmiýetleri Azerbaýjanyň adam hukuklary bilen bagly ýagdaýyň çürtgedik garamazlaşanlygyna öňe çekýärler. Azerbaýjanda geçen ýylyň dowamynda adam hukuklaryny goraýjylaryň, jurnalistleriň we hökümet tanqidçileriniň en çemet tutsak edildi. Azerbaýjanyň parlamentiniň halkara gatnaşyklary boýunça komitetiniň başlygy Samet Seýidow hökümetiň adam hukuklaryny depeleme barada berilen sowalara jogap berende öz ýurdunyň ýagdaýy we beýleki dinlere dostlukly çemeleşýänligini bellädi. I wanted to remind you that in Azerbaijan today, Jewish people and Azerbaijani people, Muslim people and Christians, they are living in peace. Azerbaýjanyň ýewreý ilatynyň sany ýurdun 2009-njy ýylda geçirilen ilat ýadygyna görä 9000 çemet adamdan ibarat. Beýleki sanlarda 30.000 çemet diýen çaklamalar öňe sürilýär. 9 million ilatly Azerbaýjanda sinagoglaryň hem en çemet bar. Azerbaýjan Birleşen Ştatlarda ýerleşýän ýewreý uramalaryny Washingtonda öz bähwitlerini öňe sürmekde gural hökmüne ulanýanlygyny hiç wagt ýaşyrmady. Bakuwyň 1990-njy ýyllardan bäri Tel Aviw bilen ösdürýän gatnaşyklary Iranyň regionunaky täsirini ýaýbanlandyrmagyna deňagramlylyk töretmek boýunça hereket hökmüne seredilýär. Kardeşim Ýowşan Anawranyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly bizim bilen habarlaşyp maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Habarlar gündelik programmamyzda goňşy owan sany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. İslam döwleti atly toparyň agdalarynyň owan sanda esasanan bu ýurduň demir adyny barha köp gödeyilip başlanyny aýdylýar. Owan sanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Jowzjan vilayatynyň polisiýa idarasynyň başlygynyň aýtmagyna görä, vilayatda olaryň sany barha köpelýär. Käbir owan sanly bilermenler agdalýan toparyň hataryny Merkezi Aziýaly jeňçileriň hem köpdigine. Olaryň esasanan soňky döwür Pakistanyň Tire taýpalar regionunda jeňçilere garşy geçirilen harba operasiýalardan soň owan Merkezi Aziýa bilen serhetleşen demirazyk sebäpine ýerleşip başlandygyny aýdýarlar. Şol jeňçileriň serhet ýaky etraplarynda güýçlenip başlama bolsa, uzak möhletde Merkezi Aziýa ýurtlaryny hem howpawanary bilerdiň howatyrlanmany döredýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň Kawla habarçysy Şamerdan Guly Murady şeýle maglumat taýýarlady. Pakistan armiýasy
Waziristan atly regionda talip yararlaryna o da ýurtly jeňçilere garşy harby operasiýa geçirýär. Militanlar ol ýerden Awganistana geçýär. İslam döwleti atly toparyň jeňçileri hem Pakistan arkaly Awganistana gelýär diýip bilermenler aýdýar. Munyň şeýledigini Awgan resmileri hem boyun alýar. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynyň Türkmenistan bilen serhetleşen sebäpinde hem İslam döwleti atly toparyň agzalary tapylypdyr. Yerli resmilerin aýdyşyça Talibanlar İslam döwleti atly topara tabyn bolýar. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynda hem İslam döwleti atly topar öz Garabaýdagyny galdyrypdyr. İslam döwleti atly toparyň jeňçileriniň sanynyň bu welaýatda 600 töweregi bardygyny Jowzan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Fakir Muhammed Jowzani aýtdy. Talib söwüşçileriniň İslam döwleti toparyna tabyn bolýandygyny ol belläp geçdi. تعداد گروه‌های طالبا بیرق سفید تبدیل کرده به بیرق سیاه. در جوزجان تقریبا بالاتر از 600 نفر هست. Awganistanda İslam döwleti atly toparyň agzalarynyň yerleşip başlandygy barada 2 aý töwerek öň maglumat ýaýrady. İslam döwleti atly toparyň jeňçileriniň Awganistanda yerleşip başlandygyny Awgan resmileri başta red etdi. Ýöne indi İslam döwleti atly toparyň jahatçylarynyň Awganistanda ornaşýandygyny resmiler boyun alýar. Awganistanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiqy İslam döwleti atly toparyň agzalarynyň sanynyň Awganistanda gitdigiçe artýandygyndan inkar etmegiň mümkin däldigini öňe sürdi. Awganistanyň merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşen regionunda daşary ýurtly jeňçileriň yerleşýändigini Siddiqy aýtdy. Daesh Pakistan ki falat kari aw akhbaraty maglumat hamşe ýygyny sukawle denen karuku Awganistanda İslam döwleti atly toparyň agzalarynyň uruşlara gatnaşýandygy ýa terroristlik hüjümleri amala aşyrýandygy barada heniz maglumat ýaýramady. İslam döwleti atly topar häzir Awganistanda özüni güýçlendirýär. Meydan komandirleri o ýeraly toparlary özüne tabyn edýär diýip ekspertler aýdýar. Awganistanyň milli bitewi hökümetiniň başlygy Doktor Abdullanyň aýtmagyna görä, İslam döwleti atly toparyň zulmy Awganistanda kabul edilmez. Bu toparyň Awganistanda beguna insanlary öldürmegine ýol berilmez. İslam döwleti atly toparyň Awganistanda herekete başlamagyny biz ýazgyrýarys diýip Abdulla aýdýar. وحشت کشتار مردم بیگناه را ایره داعش میکنه ایره تحقیق. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenlerdir. Bu welaýatyň etraplarynyň köpsinde talip militanlary hereket edýär. Türkmen-Awgan serhediniň goýunda ýerleşen Hamýab etrafynda hem talip ýarallary höküm sürýär. Demirgazyk Awganistanda İslam döwleti atly topar güýçlense ol merkezi Aziýa ýurtlaryna da wehem salyp biler diýip synçylar hawatyrlanma bildirýär. Şaýmerdan Ulum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem diňläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar gündeligi programmamyzy Türkmenistanda değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň daşary ýurtlarda ýokary we orta bilim alan türkmenistanly ýaşlaryň diplomlaryny ikrar etmek işine gaýtadan girişendigini habar beripdik. Ma'lum bolýaly Türkmenistan garaşsyzlygyny alandan soň türkmenistanly ýaşlaryň müňlerçesi ýokary bilim almak üçin Türkiýe, Russiýa, Ukraina ýaly ýurtlara gidip başladylar. Azatlyk radiosu öz okuýjylarynyň Türkmenistandaky bilim beýleki ýurtlardakydan nähili tapawutlanýar diýip sorady. Okuýjylarymyzyň galdyran jogaplary esasynda kärdeşim Gözelüň taýýarlanma Türkmenistanda daşary ýurt diplomlaryny ikrar etmek boýunça resmi çäreleriň nowatdaky taphyry başlandy. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň daşary ýurtlarda ýokary we orta bilim alan türkmenistanly ýaşlaryň diplomlaryny ikrar etmek işine hareket etmeden soň gaýdadan girişenligi, ýagny daşary ýurtlaryň ýokary okuwjaýlaryny tamamlap, öz diplomlaryny Türkmenistanda ikrar etdirmek isleýän türkmen raýatlarynyň dokumentlerini kabul edip başlandygy habar berilýär.
Türkmenistanda raýatlaryň daşary ýurtlarda alan diplomlaryny öz ýurdunda resmi taýdan ikrar etdirmegi talap edýän resmi düzgün 2014-nji ýylyň baharynda girdilipdi. Daşary ýurtlarda bilim alan ýa alýan türkmenistanlylaryň öz ýurdunda daşary ýurt diplomlarynyň peýda alınmakda, hususan da işe yerleşmekde, indi bolsa diplomlaryny ikrar etdirmekde dürli kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýanlygy habar berilýär. Muňa garamazdan onlarça müň türkmenistanly ýokary bilim almak üçin daşary ýurt okuw jaýlaryny saýlap alýarlar. Näme sebäpden Türkmenistanda berilýän bilim daşary ýurtlardakydan näme bilen tapawutlanýar? Azatlyk radiosynyň resmi websaytynda we sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda yerleşdirilen bu sowaly dinleýijilerden gelen tesbirleriň ençemesinde bar bolan ara tapawuda dinleýijileriň pikirleri ortatylýar. Özüni umyt diýip tanadan okuýjymyzyň tesbirinde Türkmenistandakydan tapawutly ýeri bilim alýarlar, durmuşyň kynçylyklaryny görýärler we durmuş ýolundan kän zatlary öwrenýärler. Türkmenistanda näme her gün çäre diýip aýdylýar. Şadman Aykoçkarowa Türkmenistanda bilim ýok, çäre bar diňe diýär. Türkmen studenti ady bilen ýazylan tesbirde Türkmenistanda orta okuwlar gowy ýöne universitetler erwet, universitetde studentler rahat bolmaly, olar öz başyna hereket etmeli, düşünjelerini beýan etmegi bilmeli diýär we çäre meselesini agzaýar. Türkmenistandaky bilimiň daşary ýurtlardakydan tapawudyny korrupsiýa, paraxorlyk bilen baglaşdyrýan mazmunly tesbirler hem bar. Aska sürgün kendim ady bilen ýazylan tesbirde bilim jüwiňdäki para diýilýär. Roza Malik Türkmenistanda bilimi bazara öwürdiler. Kim näçe pul berse şoňa garap baha goýarlar. Çağanyň bilimine tereden oklar diýär. Murat Sapayevich Orazgeldiýew orça ýazan tesbirinde Türkmenistanda orta mektebiň gowudygyny aýdýar. Emma ýokary bilime gezek gelen özleriňiz para berýäňiz, bermeseňiz muhtuna yerleşerdiňiz diýär. Mortaza Sira Türkmenistanda puluň bolmasa okap bilmeýän, ýokary okuwlarda diňe baý oglanlar okap bilýär. Bu okuýanlar okasy gelen ok sebäbi hemme zady taýyn we Türkmenistanyň bilimi bugünkü tehnologiýadan gaty ýyza galýar diýip belläýär. Aziz Döwletow bolsa okuw bar universitetlerde ýöne puluň bolsa diýär. Zamira Bashimowna Hojamkulova öz ýurdundan gelir ýurt ýok, elbetde Ukrainada 4-nji kursda okuyan diýsen okuw bar şu taýda. Ýöne öz ýurduny, ata watanyny küýsedýär. Türkmenistan ata watanymyz diýip öz tesbirinde ýazýar. Kardeşim, gözelüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň pikiriňizçe Türkmenistandaky bilim beýleki ýurtlardakydan nähili tapawutlanýar? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzda maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Gaderly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Wei diýsen wei wasyp berýär, ot diýsen ot wasyp berýär. Neber suwladyň barýan ýerleriň işini we çeýreden hatda. Her gettanyň bir toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýa şonum alýan näler soradym. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. So deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? Itiň ummatlaryň sebäbim şu meýdanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalaýaryn. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosi goşulyp ýazylýar. Şunlar Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň käbir sebitlerini çägäniň gara ýollary süýşmegi netijesinde ýollary gumýşýände we munyň hem ýol helakçyligi ýaly bakalaryň ýüze çykmagyna howp awanlary aýdylýar. Ýakynda Balkan welaýatyna sapar eden Aşgabatda ýaşaýan ýa-da Bakuwy şeýle ýagdaýy diňe Balkana däl, eýse ýurduň beýleki welaýatlarynyň käbir ýerlerine hem duş else bolýanlygyny belläýär. Bu mesele bilen gyzyklanyp kardeşim Gödel ýa-da Bakuwy bilen söhbetdeş boldy.
Aman barada, Türkmenistanyň TV'ge aýratynlyklarynyň biri gumuň çägäniň süýşmegi bilen bagly. Bu ýagdaý şu günleri ýurtda nähili problema döredýär. Juda uly problema döredýär. Özüm düýnüň ýüze çykan problema däl bir uzak ýyllaryň dowamyny dowam edip gelýän problema. Esasana ýurdun welaýetlary, şäherlary ýollary var. Meselem Aşgabat, Daşoğul, Şatbe ýolunyň trasasynyň uzunlygy 550 kilometr çemesi ýa bolmasa Aşgabat Türkmenmaşy trasasynyň Laytada Kızlarbat Neftda bölegi 200 kilometre olaýlayan meýdan ýa Mari çärji waralygy 1300 kilometr töweregi uzunlukdaky trassa ine şularda ýylyna bir ýylla 10 kay bolsa bolmanyny 10 miray Kumsıraya göçýän akçägeler olur, ýolu kesýärler, çennan ýolly awto ýol hadiselerini ýüze çykmagyna, maşinlaryň agdyrylmagyna sebäp bolýar. Aman barada, Türkmenistanda çölüň içinden geçýän demir ýollaryň ýagdaýy nähili? Aşgabat, Garagum, Daşoğul demir ýoly umumy uzunlygy 540 kilometr, ýa bolmasa 2007-nji ýylyň dekabryna başlanyp 2014-nji ýylyň dekabryna da ulanma verilen demirgalyk Günörtü demir ýolu var. Şoňda Türkmenistany degişli bölegi 700 kilometrden hem uzakrak. Şol 700 kilometrinde in ağzından bir 550-600 kilometri sırayan, süýşýän çägeliň arasy bilen geçýär. Iki demir ýolunda gatnagyny uly kynçylyklar döredilýär. Ýogam bolmasa bir çägen göçmegi, çägen göçýän, çägen berkidilmegi bir öňden bolup gelýän zat. Aman barada, Türkmenistanda gumuň çägäniň süýşmegine garşy resmi derejede nähili çäreler görülýär. Umuman hiç bir iş edilen okbysa yalançy bolmagymyz bir ester döwri ýene de ganymatdy esterde ýeketek diýen ýa çöller instituty Türkmenistanda bardy. Şol institut häzirem bar. Ine şol çöller instituty bir giden işler alyp barýardy. Häzirem bir hasaby üçin alınıp barylýar ýöne ol bir süýşýän çägäniň öňlerden juda az derejedäki şäherde Türkmenistanyny her ýyl çennan 2 gedekine aňyrsy bir onun kulyny eglan ederler. Türkmenistanyny agaç naharlaryna oturtmagyň bir aýlygy. Dağ düýbüne owadan agaçlar ekmegem gowy ýöne ýurtda bina edilen, çekilen ýollary, jaýlary gorajak, süýşýän çägelen urunuşy bir aýlykda da iş edilse özüniň oňy netijesini bererdi. Nähili iş edilmeli? Esasen Garagumyň ýol tebigatyna çydaýan agaçlar var da, ösümlük dünýäsi barna. Şolardan hem esasen sazyk, gannym, çerkez, çeti, ine şunýa zatlar ekten biler birinciden çalt goýor şalýarlar. İkinciden hem buları vursan suwarmak, yere gayretmek gerekler. Kardeşim Gödeliň Aşgabatly ýa-da Jaman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, çägäniň ýoly süýşmegi bilen baglanyşykly ýagdaýlara siz hem öz ýaşaýan sewiňizde duş elýäňizmi? Munyň bilen baglanyşykly nähil tejribeler baştan geçirýärsiňiz? Bu baradaky garaýşlaryňyzy, tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň azathabar.com web sahypamyzdan hem peýdalanyp bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bolar. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem izlerläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Ýakynda Türkmenistanda hökümet derejesinde geçirilen ýygnaklarda resmiler agaç ekmek çäresine işçiň taýýarlyk görülmeli barada belläp geçdiler diýilip resmi medeniýetde habar berildi. Her ýyl ýurtda agaç ekmek kampaniýasynyň çärinde millionlarça agaçyň ekilýäni aýdylýar. Emma şol bir wagtyň özüne täzelikde ekilen käbir agaçlaryň hem çapylýan wagty bolýany aýdylýar. Kardeşim Ýowşan Nurwan bu mesele barada Aşgabatly synçy we grajdan aktivisti Nurwerdi Nurmämedow bilen söhbetleşýärler. Nurwerdi Türkmenistanda ýene agaç naharlaryny oturtmak kampaniýasy başlandy. Şoňlan birlikde Türkmenistanda täzelikde ekilen agaçlaryň hem çapylýan halatlarynyň bardygy aýdylýar. Siz şu arada anyk mysal getirip biljekmi? Şeýle zat dogrudan barmy? Hawa ýoksan. Her ýyl Türkmenistanda millionlap ağaçlar ekilýär. Bir özgürlükli bir adaty ürünlik. Şonuň bilen birlikde
şäherin içinde öňkü bar agaçlaryň ýygy bolsa, dören tek ýagdaýda olaryň saplayan wagtlaryň kem. Şoňa mutar edip aýdaly 7-nji mikrorayony getirsek bolar. Şol 7-nji mikrorayonyň ýerinde onundan ulu massiv bar ekilipdi. Her 7 mikrorayon şol barlaryň ekilen ýerine urulýa, şol barlar sakylyp ýöwüler. Ondan başga bir soňaly ýagdaýlar bar. Aýdalyň häzir şäherin gündeligi dewri ýoluň üstünden ulu köprü urulýar. Köprü ýeri tutýar. Türkmenistanda sol ýerden geçýän Gurban Sultanyňda ýolum giňeldilýär. Sol ýolum Totaýdaky Wonamçylyň hatalyny giňeldilýär. Üstesine de sol Wonamçylyň üstünde orunmaşylykly agyr gekilip, Wonamçylyk göçürilmän. Sol göçürmäge ýylata urfodun bermediler. Şäher ýakynlygy şonu öýrem göçürmedi. Inni Totaýdaky etlen araşdyrylgan esli böyle suwat çapylly aýrly üstesine ýendi mararyň üstünden köçe geçirilýär. Nurerdi Türkmenistanyny bir tarapdan agaç ekmek siýasat alınıp barlýar. Emma hakykatda agaçlar gorulmaýan ýaly. Bu agaçlaryň goru babatda kanunçylyk ýokmy? Şu arada näme aýdyp biljeksiz? Şäherin içindäki esasan mikroraýonlardaky bar bolan agaçlary şapmaklyk gadagan. Eger ilaç sonu bir haytan bolsa bir zady täsir berýär diýip çapçyk bolsa öň edarasyndan dökman adamlar resmiler gelip şoňa gadagançylyk edýär, jerime salýarlar. Ýöne şol öň edarasynyň özü ýa-da kommunal hojalyk edarasy çapanda bolsa hiç bir zady jogap bermän. Çapýarlarym aýrýarlarym. Nurerden näse häkimetleriň öýleri agaçlary goramak barada kanunçylyk bolýarlar diýmekçi bolýaňyz şeýlemi? O şeyle, sol öğren takip 40 yerde edilýär sol. Bir koçu üýtdürilmi? Ýa-da bir koçu çalı diňeldilmi? Hükman gyrasyndaky agaçlar çapylyp aýrylýar. Solar göçürilýän okýçy. Nurwer Nur Mehmet Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp berýänligiňiz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Kärdeşim Ýowşanan Norwanyň geçiren söhbetleşigini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, her ýyl ýurtda millionlar çağjyň ekilýändigine garamadan, täze ekilen ýa-da öňden bar bolan käbir agaçlaryň çapylýan halatlaryna siz hem duş gelýärsiňizmi? Bu barada siz näme pikirde? Bu baradaky garaýşlaryňyzy biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň edip ýa-da SMS ýazyp uradyp bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen Habarlar gündeligi programmamyzda hem geçirip oturýas. Gepleşik Pragadaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar hareket etmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda diňläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlarynyň aýrylmaň.